Hormatly vatandaşlary, eziz türkmenim. Onha, zulümün, korrupsiýanyň, terrorun kömegi bilen halkyň ganyny çuwaturan rejim we oňa hyzmat edýän itleri öz edenetdiligi diýdim zorlugy bilen kulminasiýa koduna geldi. Indi bu tragikomediýa finala garşy ýörer. Bu kulminasiýany ýagny dartkynlygyň iň beýik nokodunyň döremegine sebäp bolanam çağı. Hawa 14 ýaşyndaky entek bu durmuşyň ýaňyja gyrasyndan giyirip başlan, emma haksızlyga, edenetdilige çüýren sistema özüniň berk sözüni aýdan nowjuwan. Türkmen oğlu iň gowy deňişdirmäni berdi we hemmäňizden erkek çykdy diýip aýtdy. Ol hakykatdan am şeýle. Iň ýokardan aşağı çenli epilip hyzmat edýän döwlet mehanizminiň çagşamagy üçin 14 ýaşly çağajyk hereket başlatdy. Bu mert hereketi bilen Süleyman türkmeniň ýagty geljegi üçin göreşe uly çağırış etdi. Rejim aýylgan şekilde onu pida etdi. Eýsem, onuň garşydaşy kim? Kim oğlu? Kimler Süleymana zulüm etdi? Bu soralar elbette iýrugiç çözüljekdir. Men aman ýarym. Men öz pikirimi aýdaýyn. Onuň garşydaşy para peşkeş bilen wezipä geçip özünden belende epilip çokunýan, özünden pese zulüm edýän bir mahlugyň ogly. Hawa mahluk adam däl. Ol mahluk hemişe bolşýaly lillim çağasyna oýunjagy alyp bermek isledi. Hak eden Süleyman onu ona bermedi. Sebäbi ol ärligiň, mertligiň, batyrlygyň nyşanydy. Bu göreşde pıssyk ujurluklara garşy hak ýeňiş gazandy. İslänini ilkinji gezek alyp bilmedik mahluga 30 ýyl içinde urulan ilkinji ve iň güýçli şarpyk boldy. Emma onuň ýüzi gyzarmady. Gazabyny gol astyndaky köpekleriniň kömegi bilen biýüne çağanyň aýylganç ölümüne sebäp boldy. Eýsem, çağı ýetişdirmek aňsatmy? Onuň mundan hiç habary ýok, sebäbi ol mahluk epilip giýje gündüz rejime hyzmat edýän it. Onuň maşgalasynda hemme zat yer we yer kemçilik ýok. Emma mehr de ýok. Şonda da ol mahluk 14 ýyllap bir maşgalanyň timar berip mehr bilen terbiýelen çağajygynyň janyny aldy. Allah can en atasynyň ýüregine giňlik bersin. Mehriban ene, hormatly ata. Zalim padşanyň öňüne mertlik bilen çykmak şehitlikdir. Unutmaň. Sizin oğlunuz 30 ýylda hiç bir türkmeniň edip bilmejek mertligini görkezdi.
Onun gany ýerde galmaz. Süleymanyň ady türkmeniň ýakyn taryhynda zulma garşy baş götüren ilkinji şehit hökmünde taryha girer. Hakyň adyndan men muňa söz berýärin. Indi özünün komfortundan çıkıp bilmeyen, yorganın aşağını bürönüp yattan, ol eşekde yüküm yok deyip, yurttaşında kul olup işleyen halk. Men sana yüzleneyin, her birinize değişli, oylanın. Siz haçını açılı beyli devam edeceksiniz. Bu, bir güne çağacın ölümü size yeterli değil mi? Ertirki gün Süleyman'ın yerine islendik başka bir çağa. Sizin çağınız, altığınız bolup bilmez mi? Haçına çelli bukup yatacaksınız. Bu gidişte gelecek nesillerin hem edil sizin yağlı kul olacaktığını hiç fikir ettiniz mi? Yaşlar, men öňem aýtdym, ýene de aýdaryn. Ömür gysga ve ol TikTok'da ýa-da Instagram'da geçmez. Yaşan ömrüňizi manyly yaşaň, ol ören gysgadyr. Geçer, gider. Pasportunuz dolar, yol açılır. Gidersiniz. Emma gelmersiniz. Bugünkü şady horramlaňyz öz ýerini ertirki has beter kelläni götürüp bilmejek derejedäki gulçuluga öwürler. Siz muny isleýär misiniz? Oylanman. Allacan Süleyman oğlumuzun başka da o aýylygyn rejimi pida olanlaryň iki dünýäsini awad etsin. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratal mustakim. Sıratallezîne enemte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâlîn.